Ýeňiş güni ýady düşýän nämeler? Mukaddes buyruklar, zawun buyruklar, gaýnaýan garmlar, otly körükler. Ýeňiş güni ýady düşýän nämeler? Gögöleke gözüni şon deň duşlar, göreçleriň güýjini alan göz ýaşlar. Ýeňiş güni ýady düşýän nämeler? Kän gelmedikler, az gelenler, ar namasym, baýdak syrat gelinler. Ýeňiş güni ýady düşýän nämeler? Beýik günüň şöhratyna şärikler, gözümi aýdyňdan feýerwerkler. Başga näme hakda oýlanýan bugün? Uruşsuz günleriň hasabyny edýän, çilim çekýän hem ogluma seredýän.